Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň Hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti owa gojuluk toplumynyň meselleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanda Türkmen alawaýynyň bayram bellendi. Türkmenistanda Ermenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Arkada Afrikanyň Şagyş Ligasynda çeyrek finalyna çykdy. Türkmenistan Milli Pul Birliginiň 31 ýylyny belledi we beýle habarlar. Türkmenistanyň oktyabr aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenilýän Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli bayramçylyk dawarlary ýaýbanlandyryly. Hususan Halkara Türkmen Alawaýytlary Assosiasiýasynyň 4-nji mejlisi geçirildi. Onuň gün tertibine birleşigiň işine degişli meseleler girdildi. Şeýle hem birleşigiň düzümine täze kabul edilen agdalary degişli şahadatnamalar ýurduň öňdawarjy kinologlaryna döwlet sylaglary goşurly. Mundan başga-da geljek üçin möhüm wezipeler maslahatlaşyp degişli çözgütler kabul edildi. Bayramçylyk münasibetli ýylyň Türkmen Edermen Alawaýy 2024 adly halkara bätleşik geçirildi. Ýylyň Türkmen Edermen Alawaýy adyna Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Resul Kerimowyň eýetçiligindäki Akkuş adly Türkmen Alawaýy münasip boldy. İçinata Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan Toyota Camry kysymly ýeňil awtologyň açary, ýörüýte medal, göçme kubok we diplom gowşurly. Şeýle hem Türkmen Alawaýynyň daşky keşbine şekillendirýän şu amal haşam sunat eserlerine, neşir önümlerine, fotosuratlarda we teleýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heykel taraşlaryň, halyçylaryň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň we teleoperatorlaryň arasyndaky dörejilik bätleşiginiň ýeňjileri eglan edildi. Türkmenistanyň Maktumul adyndaky Milli Sazly Drama Teatrynyň pursadatly spektakly Türksoyň 2-nji teatr festiwalyna baş bayragy münasip boldy. Rejissor Mekan Jumabayew tarapyndan goýulan sahna oýuny festiwala iň gowy spektakl hökmünde ikrar edildi. Hemra Şerifowyň Ýaşyl Zümrüt adly pyesasynyň we Maktumul Pragynyň goşgularynyň esasynda döredilen spektakl mazmuny, täsirli sahna çözgütleri we oýunlaky aktyorçylyk ýerine ýetirilişi bilen tomaşaçylarda we festiwalyň emin agdalaryna uly täsir galardy. Bu Türkmen teatrynyň Türksoyň teatr festiwalyna eýe bolan ilkinji ýokary bayragydyr. Türkmen fotohabarçysy we fotosuratkeşi Vyacheslav Sarkisyan UNESCO-nyň ýanyna Halkara Fotosurat Sunugaty Federasiýasynyň howanarlygyna geçirilen ýarışda altyn medala münasip boldy. Bätleşige 48 ýurtdan 470-den gowrak fotosuratçy gatnaşyp 8000 töwerek eser hödürlendi. Halkara eminler 135 finalçyny saýlady. Olaryň arasynda Sarkisyanyň işi iň gowsy ilip ikrar edildi. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky elçihanasy resmi saýtynda Türkiýanyň çägine wagtlaýyn ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik pasportynyň möhletleriniň 2025-nji ýyla çenli uzoldyrylmagy bilen bagly sosial ulgamlarda ýaýradylan galyp maglumatlar ret edýän billeri şerleşdirdi. Elçihana Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda hereket ediş möhleti tamamlanýan ýa-da tamamlanan pasportlaryň hereket ediş möhletiniň diňe 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzoldyrylanmagyny ýatlatdy. Daşary ýurtda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary şu ýylyň ahyryna çenli biometrik pasportlaryny täzelemeli. Pasportlar ýitirilen ýa-da ulanyşa yaramly bolmadyk halatynda ýurda dolanyp barmak üçin ýörüýte Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahadatnama berilýär. 28 oktyabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow vice-premier Ata Halifowyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Iş maslahatynda ýurduň owa hojalyk toplumyna alınıp berilýän işleri, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen baglanşykly meselelere garaldy. Bellenişi ýaly häzirki wagtda Tebitde ýetişdirilen paxta hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça zerur işler geçirilýär. Ýygnanan hasyl kabul ediş harmanhanalarda paxta rasalaýjy karhanalarda böklenşsiz kabul edilýär. Şunda owa hojalyk texnikalary we guralarynyň netijeli peýdalanylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Serdar Berdimuhammedow mewsumlaýyn owa hojalyk işleriniň hususan dowam edýän paxta ýygynynyň ýokary hylly we guramaçylykly ýerine ýetirilmegi babatda tapşyryklar berdi.
Türkmenistan'ın Bilim Ministerliğine yuqori okuw mekdeplerinin we orta hunar okuw mekdeplerinin wekillerinin gatnaşmagyna milli bilim ulgamynyň sanlylaşdyrylmagynyň meselelerine bagyşlanan maslahat geçirildi. Maslahatyň gün tertibinde bilim edaralaryny we olaryň hyzmatlaryny birleşdirýän, ähli zarur maglumatlary we hyzmatlary bitew penjere arkaly üçin edýän sanly bilim atly sanly platforma tanıştyryldy we jekmejek ara alınıp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bilimiň sanlylaşdyrylmagynyň döwlet siýasatynyň iller tutulýan ogry bolup durýanlygyny ýagdadylar. Indiki tapgyrda sanly bilim atly bitew ekologymyň çäklerini bilim portalynyň we hyzmatlarynyň ornaşdyrylmagyny tamamlamak, şeýle hem bilim edaralarynyň işgärlerini sanly gurallar bilen netijeli işlemek üçin taýýarlamak meýilleşdirilýär. 28 oktýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Daşary işler ministri Raşid Meredew bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamentiniň adam sowdasyna gözewçilik etmek we garşy göreşmek boýunça müdürliginiň aýratyn tapşyryklary boýunça ilçisi Cindy Dyeryň arasyna duşuk geçirildi. Duşukda taraplar halkara konwensiýalarynyň durmuşa geçirilmegi we insanperwer ogrunyna ähli umumy kabul edilen kadarlar bilen baglanşykly bir näçe meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Belarusyň Belavia aviakompaniýasy Türkmenbaş şäheri bilen Minsk şäheriniň arasyna uçuşlaryň sanyny artdyrýar. Kompaniýanyň medpugat gullugynyň habaryna görä 23 noýabrdan Belavianyň uçary Minsk Türkmenbaşy ogrunyna hepdede 2 gadak, ýagny sişenme we şenme günleri uçuşlar amala aşyrar. Uçuş tertibine görä şenme gün uçar Minskdan sagat 09:30-da uçup yerli wagt bilen 15:35-da Türkmenbaş şäherine geler. Ikinji gatnaw gijrak amala aşyrylýar. Uçar Belarusyň paýtagtyndan 20:45-da ugralar we ertesi gün 04:50-de Türkmenbaş şäherine geler. 28-29 oktýabrda Türkmenistany Ermenistan Respublikasynyň Medeniýet günleri geçirildi. Açylyş we ýapylyş dabaralary Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde guraldy. Olaryň maksatnamasyna halk sazlary we aýdymlary, nusgawy, estrada sazlary, tans kompozisiýalary girdildi. Tomaşaçylar artistleriň çykyşlaryny şowhunly el çarpyşmalary bilen garşyladylar. Medeniýet günleriniň çäklerini Aşgabatyň ýaşaýjylary üçin Aşgabat kino teatryna we Watan kino konsert merkezine kino filmleriň görkezilişleri guraldy. Dawara gatnaşçylar Türkmen topragyna bildirilen mehmanseýerlik meden çäräni ýokary derejede guramaga berilen gollaw üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa çoňur hoşallyk bildirdiler. Tokyo şäherine Türkmenistanyň Ýaponiýadaky elçihanasy Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyňuly Berdimuhammedowyň Ömrümiň manysynyň dowamy adly kitabynyň Ýapon dilindäki neşriniň tanışdyryş dabarasyny gurady. Dabara gatnaşçylar Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň kitabyna adamzadyň, dünýäniň, tebigatyň we durmuşyň ähmiýeti baradaky pikirleriň jemlenendigini hemde ýaş netli gymmatly öwüt ünnewleriň beýan edilendigini bellediler. Türkmenistanyň Türkmen Gatnaşyk Agentligi tarapyndan gurulýan sanly çözgüt 2024 adly innowasion taslamalaryň bäsleşiginiň saýlama tapgyry dowam edýär. Bäsleşik kompýuter ilmlary we tehnologiýanyň innovasiýa usullary bilen meşgul bolýan ýaşlary ýüze çykarmak hemde olary howaslanyrmak maksady bilen geçirilýär. Bäsleşik eglan edilen gününden bäri ýurduň talyplarının we okuwçylarynyň şeýle hem tehnologik özgertmeler bilen gyzyklanýan howasçylaryň 300-den gowrak sanly taslamалary gelip gowuşdy. 28-29 oktýabrda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň degişli ministrlikleriniň we pudak edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna kiber howpsuzlyk boýunça geňeşmeler geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habar berişi ýaly duşukda bilelikdäki işleriň netijelerini şeýle hem Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetleriniň arasynda halkara maglumat howpsuzlyk ulgamyna gadarlylan ýalaşyklaryň ýerine ýetirilişine garaldy. 29 oktýabrda Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň guramagyna Türkiýa Respublikasynyň 101 ýyllygy münasibetli kabul edişlik geçirildi. Kabul edişlige Türkiýa Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi Ahmet Demirov, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Batyr Attaýew, daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň köpçüliklerin habar beriş terişlerinin vekilleri gatnaşdylar. Elçi öz çykyşynda çäre gatnaşýan mehmanlara minnetdarlyk bildirdi hemde şu ýyl Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 32 ýyllygynyň bellenilýändigini aýtdy.
30 oktyabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Russiya Federatsiýasynyň hökümetiniň başlygynyň orunmasary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň Rus böleginiň başlygy Aleksey Averçowy kabul etdi. Duşuşyň barşynda iki tarap beýni hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary boýunça gyzyklanma bildirilip, pikir alşyldy. Söwda, ykdysady we meden insanperwer ulgamlar Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurlary hökmünde ketýetlenildi. Şunuň bilen baglykda iki ýurdun hem özara bähbetli köp uğurly hyzmatdaşlygy ösürmek maksat edilýänlikler tasdiklanyldy. 30 oktyabrda Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň başlyklarynyň duşuşygy geçirildi. Duşuşykda geçen döwürde ýerine ýetirilen işleriň jemlenip iki tarapdaýyn hyzmatdaşlygyň meseleleriniň giň toplumuna garaldy. Onun uzak möhletlerin geljege gönükdirilen uğurlary ketýetlenildi. Hususan energetika, ulug senagat ulgamlaryna, oba hojalygyna, bank we maýa goýum pudoklaryna işewirlik ýaly ileri tutulýan uğurlarda gatnaşyklary mundan beýlekde giňeltmäge mümkinçilikleri aral maslahatlaşyldy. Milli ykdysadyýaty diversifikasiýalaşdyrmak, täze girdeji pudoklary döretmek, ýokary hyly we eksport uğurly önümleriň täze görnüşlerini öňermek maksady bilen Türkmenistana durmuşa geçirilýän giňerimli özgertmeleriň we maksatnamalaryň hyzmatdaşlygy üçin uly mümkinçilikler açýanlygyny ýerleşdirdi. 31 oktyabrda Türkmenistanyň wekiliýeti ykdysady we daşky gorşaw ölçegleri boýunça borçnamalaryň ýerine ýetirilişine fin bermek üçin Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň mejlisine gatnaşdy. Esasy çekişmeler suw serişleriniň durnukly ulanylmagyna we sebitdäki durnuklyga gönükdirildi. Şunlukda tehnologik çözümlere aýratyn üns çekildi. 31 oktyabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunda Türkmenistanyň we Hindistanyň başlangyç esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan täze Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi aral maslahatlaşyldy. Halkara maslahata ýurduň Daşary işler ministrliginiň orunmasarlary, diplomatik wekilhanalaryň, jemgyýetçilik guramalaryň we sport birleşikleriň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň dowamynda Türkmenistanyň köpçüliklerini bedençer we hereketini ösürmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgesini ornaşdyrmak we sport diplomatiýasyny ösürmek baradaky başlangyçlarynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanylýanlygy bellenildi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 31 oktyabrda gol çeken permanına laýyklykda Türkmenistanyň Fransiýadaky elçisi Maksat Şarif şol bir wagtda Türkmenistanyň Monaco knyazlygynyň elçisi wezipesine bellenildi. 31 oktyabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Ahmet Gurbanow diplomatik işini tamamlayan Gana Respublikasynyň Türkmenistanyň elçisi Erik Ousuboatyan şeýle hem Fransiýanyň Türkmenistanyň elçisi Philippe Merlin bilen duşuşyklary geçirdi. Duşuşyklarda iki tarap beýn gatnaşyklaryň ýagdaýy barada gyzyklanma bildirilýän uğurlar boýunça pikir alşmalar geçirildi. 1 noýabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşynyň bir näçe meselelerine garaldy. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory gödäwçilige ýan düzümlerini alınıp berilýän işler, olaryň netijeleri, ozal berilen tawşyrklaryň ýerine ýetirilişi, öňde boljak çäreler we olara görülýän taýýarlyk işleri barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlary dinläp, ýurduň durly toplumlaryna, milli ykdysadyýatyň pudoklaryna alınıp berilýän işler, öňde boljak çäreler, pudoklar mundan meýlekde ösürmek ugrunaq wezipeler bilen baglykda değişli ýol başçylary anyk tawşyryklardyr görkezmeleri berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet mejlisiniň ahyrynda oňa gatnaşyjylara ýüzlenip, 3 noýabrda ýurtda guruluşyk we senagat toplumynyň işgärleriniň gününiň giňden bellenip geçilýänligini aýtdy we hemmeleri bu bayram bilen gutlady. 1 noýabrda Türkmenistan milli pul birliginiň manadyň dolanşyga girdilmeginiň 31 ýyllygyny belledi. Bayramçylyk münasibetli senagat paýdarlar täsirçilik bankyna Türkmen manady ýurdumyzyň durnukly ösüşiniň nişany ratly ilma maslahat geçirildi. Maslahatyň gün tertibine milli manadyň dolanşyga girdilmegi netijesinde ýurtda gazanylan ykdysady üstünlikler, milli pul garry siýasatynyň durmuşa geçirilişi, bank ulgamyna sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy arkaly döwraba bank hyzmatlarynyň ýola goýulmagy, elektron tölegler ulgamynyň kämilleşdirilmegi, halkara maliýe düzümleri bilen hyzmatdaşlyk ýaly meseleler girdildi. Dünya täzelikleri. Madison Avenue'daky Morgan kitapxanasyna we muzeýine edilen täzin açyş aýdymsa dünýäsini sarsyldy. Kurator Robinson McClellan Frederick Chopin'in ozal näweli eserini tapdy.
Gymmat bahal tapyny 24 takdan ibarat oğdan vas ýazylar. Wagtyň geçmegi bilen saralyp giden noto sahypatlar. Soňky şeýle açsyň 50 ýyl mundan ozal edilenligini gözüňe tutsak, bu açyş aýrat bilmekimdir. Gysgalyna, ýagny bary ýogy 80 sekundlyk sadyna garamadan vas dol tamamlanan eserdir. Ve Chopin'in bu janrda ýazan ozalky eserlerinden has gysgalyr. 86 ýaşly Mumbaýyň kezelhanalynyň bir ýerine aradan çykan Henry Işegöri Ratan Tata 91 milyonluk euroluk ulu baýlygynyň epesi bölüni özüniň çitatly söýgüli nemis awşarkasyna galdyrmak kararyna geldi. Sallak we şagysyz bolan soň ol baýlygynyň köp bölüm garnaşlaryna däl hyzmatgarlaryna, aşperzine we söýgüli itine galdyrmagy ýüregini döwdi. Xitoyň Guangzhou ülkesinde uçuyan avtomobilleri öndüren karxananyň guruluşuna başlandy. Bu dünýäde şeýle avtomobilleri öndüren ilkinji zawod bolar. Karxananyň meýdany 180.000 metre ýerler. Uçuyan avtomobillerin köpçülükden satyp goýberişini 2026-njy ýylda başlamak maksat edilýär. Karxananyň ulgan eden guwatlygy ýylda 10.000 avtomobilga deňdir. Uçuyan avtomobiliň ilkinji uçuşuny şu ýylyň noýabrynda Çuzuqaya şäherine geçecek avtosalonu görkezmek gözüne tutulýar. Kompaniýanyň wekilleriniň sözlerine görä, olar eýýäm uçuşan ulaglar üçin 3000-den gowrak hesapy sarılarlar. Madridin Realy Ispaniýadaky suw joşunyň ejejekenlere gollap bermek üçin 1 milyon euro bagş etdi. Ispaniýada güýçli ýağış we suw joşuny 140 adamyň ölmegine sebäp boldy. Olaryň köpsi Valencia welaýatyna ýaşaýardy. Bu betbaşylyk sebäpli Ispaniýanyň hökümeti 3 günlük ýaz eglan etdi. Suw joşuny Valenciýanyň ýol infrastrukturasyna uly ziýan ýetirdi we 60-dan gowrak ýoluň ýapylmagyna sebäp boldy. Ispaniýadaky beýlik oýunlaryň kemmesi suw joşunyň pedalarynyň hatyratyna 1 minutluk dymyşlyk bilen başlar. Sport ýadylikleri. Gretsiýanyň Iraklion şäherine tamamlanan jiu-jitsu boýunça dünýä çempionatynda türkmen türgenleri 5 altyn, 5 gümüş we 8 bürünç medal gazandylar. Bähesige 58 ýurtdan 900 gowrak türgen gatnaşdy. Dünýä çempionatda Türkmenistanyň 52 türgeni wekilçilik etdi we olar kantak görnüşinde 16 medal, kombat görnüşinde bolsa 2 medal gazandylar. Bähesigiň netijeleri boýunça Türkmenistanyň jiu-jitsu boýunça milli ýyldysy toparlayan azapda 6-njy orny manasip boldy. Abu Dhabi'de geçirilen UFC 308 çempionatında hiç wagt yeňilmedik çeçen söwüşçüsi Hamzat Chimaev orta agram derejesinde UFC'nin ozalky çempionu Robert Whittaker'dan üstün çykdy. Chimaev tutuşyň ilkinji sekundlaryndan üstünlüğini görkezdi we tutuşygy 1-nji raundda bogmak tilsim bilen tamamlamak başardy. Bu bolsa 29 ýaşly söwüşçüniň professional karýerasynyň 11-nji wagtynyň öň ýeňşidir. Barcelona Ispaniýanyň futbol çempionatynyň 11-nji tapyrynyň oýunyny 4-0 gazabynda Madridin Realyny ýeňdi. El Clasico duşugy Madridde geçirildi. Robert Lewandowski derwede 2 pökü geçirdi. Lamine Yamal we Rafinha herse 1 gol geçirmek başardylar. 8-nji 17-nji noýabr günlerini Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçetiniň tenis toplumunda 14 ýaşly seni ýetkinjek oglan gyzlaryň arasynda tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkara ýaş geçirilýär. Oňa 12 ýurdun 70 türgeniň şeýlem sport wekiliýetiniň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu arada 1-nji noýabrda sany ulgam arkaly geçirilen hökümet mejlisinde vice-premier Uraz Urdiýew bu halkara sport ýaşyna görülen taýýarlyk barada döwlet başçylygyna hasabat berdi. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal websaytymyzdan doluguna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.